Owganlar Türkmenistanyň Owganystan bilen serhetdeşýän sebitlerini mal bakmak, gödegçiliksiz awlamak we ýabyny agaçlaryň meýwelerini toplamak ýaly hojalyk işleri bilen meşgullanýarlar diýip Türkmenistanyň Kronikasy neşri Meteo jurnal neşriniň emel hemra suratlaryny salgylanyp 10 martda habar berdi. Satelit suratlary Türkmenistan Owganystan araçagynyň türkmen tarapyna serhet gödegçilik zoglugynyň tutýan meýdany müňlerçe ýene 4 kilometre barabar bolan bir tarap zoglugyň Owganlar tarapyndan peýdalanylýanyny görkezýär. Meteo jurnal neşri emel hemra suratlaryny salgylanyp Owganystanlaryň bu zoglugy erkin girýänliklerini we esasan mal bakýanlyklaryny habar berýär. Suratlarda asmandan düşürilen goýuny geçip sürüleriniň suratlaryny, şeýle-de serhet ýakalardaky ot örtüginiň ara tapawdyny görmek bolýar. Bir tarap zoglugyň Türkmenistan tarapynyň ot örtügi bilen serhetdäki injener tehnika ulgamlaryň Owgan alkymyndaky ot örtügi deňeşdirilenini ýiti ara tapawdy synasa bolýar. Görnüşinden mal baklyan yerlerde injener tehnika guruluşlaryň alkymyna ot örtügi tas ýok diýen ýaly diýip Meteo jurnal ýazýar. Bu bolsa türkmen serhetçileriniň esasan Owganlaryň öz injener tehnika liniýalaryny kesip geçmezligini esewan edýänliklerini şaýatlyk edýär. Serhediň özi bolsa iş ýüzünde gorogsyz galýar diýip Türkmenistanyň Kronikasy ýazýar. Owganlar türkmen şäheriniň diňe bir seýrek ilatly çet sebitlerine däl eýsem serhedawat ýaly guru ilatly ýerleriň golaýyny hem aktiw hojalyk işlerini alyp barýarlar diýip Türkmenistanyň Kronikasy Meteo jurnal neşrini sitirleýär. Neşir Türkmenistan bilen aradaky serhet ýaka sebitlerde ýanygyny hadisalarynyň hem artýanyny belleýär. Şeýle hadisalaryň ýygjamlaşmagy öwrü meýdanlaryň bilkassaýyn otlanylmagy bilen ilteşdirilýär. Adatyk radiosynyň habarçylary hem mundan öňe Owganystan bilen aradaky serhet ýaka sebitlerde 2020-nji ýylyň noýabr aýyna Tawtawadyr etrawyna berkidilen öňkü serhedawat etrawyna öwrü meýdanlaryň ot örtüginiň ýyl-ýyldan yaramazlaşýanyny habar berdiler. Şeýle-de bu sebitler soňky bir näçe ýyl bäri gaýtalanýan gurokçulugyň arasyna bir näçe gezek gum syrgynlaryna hem sedewar boldy. Türkmenistanyň Kronikasyna görä serhet ýaka sebitlerde bir kanun hojalyk işleri bilen meşgullanylmagy Türkmenistan üçin käbir daşky gurşaw aladalaryna ýol açýar. Neşir gödegçiliksiz awlamak işleriniň netijesini Badhyz goroxanasyna Türkmenistanyň Gyzyl kitabyna girdilen haýwanlara hupawan ýanyny aýdýar. Şeýle-de öwrü meýdanlarynyň basyş astyna galmagy topragyň eroziýasyna we çölleşme ýol açýar. Bir kanun hojalyk işleri sehralykda ýanygyň hadisalarynyň ýygjamlaşmagyna, ýabyny meýwe agaçlarynyň hasylynyň toplanylmagyna hemde selçeň pisseto koýlugy bolan sebitlerde odunlaryň ýygnalmagyna getirýär. Serhedawatda öwrü meýdanlarynyň önümlüligi ýyl-ýyldan pise gaçýar. Ot örtüginiň ýagdaýy ýergiderli yaramazlaşýar, mallar arryklaýar diýip bir mal ýesi ýanwaryň başlaryna Adatyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Öňkü serhedawat etrawynyň ýaşaýjylary ýyllar boýy amatsyz ýaşaýyş durmuş şertlerinden we üzüňelikden ýezir çekýärler. Sebitiň dağ eteklerine öwrü meýdanlary öňden bäri ýerli çarwudarlar üçin mallaryň bakylmagyna giň mümkinçilikler ödýärdi. Soňky bir näçe ýylyň dowamyny türkmen Owgan serhedine howpsuzlyk şertleriniň wagtyr-wagtyr yaramazlaşan halatlary boldy. 2018-nji ýylyň Tomsonda neşe söwdegärleri diýilýän toporlaryň türkmen serhetçilerine oda açmagy netijesinde onlarca türkmen eskeriniň wepat bolanyny habar berildi. Şonu hökümetçi türkmen neşirleri bu maglumatlary inkar etdiler. Şol ýylyň noýabrynda Rus medeniýeti türkmen Owgan serhedine howpsuzlyk şertleriniň yaramazlaşýanyny habar berdi. Munyň ýa-da Türkmenistanyň daşary işleri ministrligi bu habarlary galp we tosamatlandyryp ret etdi. 2019-njy ýylyň awgust we sentýabr aýlaryna türkmen Owgan serhediniň Owgan tarapyna howpsuzlyk şertleriniň yaramazlaşýanyny ýene bir gezek habar berildi. Şonu ýokary derejeli Rus resmileri Owganystanaky Islam döwleti jeňçi toporunyň goňşy Türkmenistan we Täjikistana howpawandyrýanyny aýtdylar. Munyň ýa-da şol ýylyň dekabrynda Russiýanyň howpsuzlyk geňeşiniň sekretary Nikolay Patrushev Owganystanaky Islam döwleti ekstremist toporunyň jeňçileriniň Türkmenistanyň we Täjikistanyň üstülen Merkez Aziýa sebitine girmek ugruna şertler ötmäge finansiýanlyklaryny ma'lum etdi. Munyň ýa-da Adatyň habarçylary serhediň türkmen tarapyna howpsuzlygyň güýçlendirilýändigini, serhet ýakalarda Rus harbalarynyň göze ilip başlanyny habar berdiler. Taliban 2021-nji ýylyň awgustynda Kabulda häkimiýeti ele geçirdi. Şondan bir näçe aý soňra Owgan neşirleri 2022-nji ýylyň 3-nji ýanwar güni türkmen Owgan serhedine Taliban söwüşçüleri bilen türkmen serhetçileriniň arasyna ýaragly çakmyşygyň bolup geçenini habar berdiler. Russiýanyň döwlet heçligine tas habarlary gullugy ýerli Owgan häkimetleriniň bu maglumaty tasy
sadyklaýanyny habar berdi. Munyň ýa-da Türkmenistanyň Kabuldaky elçihanasy bu çaknaşygy ret etdi. Biraz soňra Taliban täwessüleri türkmen eskerlerini Awganystanyň çägini bekanun kesip geçmekde aýplady. Bu barada Turkmennokot News neşri Taliban täwessüleriniň sosial media videolaryny salgylanyp habar berdi. Ýöne şondan bäri geçen 2 ýyldan gowrak wagtyň dowamyny türkmen-Awgan serhedinde asudalyk belli bir derejede saklandy. Soňky peýda bolan emeli hemra suratlary Awganlaryň Türkmenistanyň çägine ýerleşýän öýri meýdanlarda mal bakýanlyklaryny we hojuluk işleri bilen meşgullanýanlyklaryny görkezýär.